Ben öňem bir çykasym geldi, içkesine de ýazyma jogap berin. Okay. Assalamu alaykum illesler. Arada bir illesimiz maňa garşy şu etken işlem boýunça bir kritik edip video çykarpdyr. Gel şu videonu dinläliň we men şu video jogap bermekçi. Ben öňem bir çykasym geldi, içkesine de ýazyma jogap berin. Okay. Birinji illesimiň aýdan zady men liçkama jogap beremok. Bolýar. Oňa jogap illesler eger sizde teklip bar bolsa, masal üçin aýdalyň, ine siz inneki Türkmenistan prezident saýlawlaryna gatnaşmak isleýän bolsaňyz, ine siz Türkmenistan içinde siyasi partiýa açmak isleýän bolsaňyz, ýa-da Türkmenistan içinde hak hukuk boýunça gurum açmak isleýän bolsaňyz, ýa-da siýasatda degişli teklibiňiz bolsa arkaýyn ýa-da beriň, men hukman jogap berem. Ýöne illesler, eger siz maňa ýazaňyzdy özüňizi kontrol edip bilmeýän bolsaňyz, eger siz maňa ýazaňyzda diňe söýgünç bolsa, bir teklipdäl ýa-da bir logiski kritikadäl diňe söýülmekden başga zada okuýuňyz ýok bolsa, men size hiç açanam jogap bermem. Adamlaryň arasynda panika derejesinde haramlady da. İkinci illeşmelerin diýen zady men adamlaryň arasynda panikaya ýeretýärmişim. Bolýa illeşler. Men size gynandyrmakçy näme? Sebäbi bar. Dünýä siziň pikir edişiňiz ýaly çağalar bar. Däl. Dünýäde bir giden bedduatçylyk bar. Dünýäde bir giden uruş bar, bir giden krizis bar. Düşünýärmi? Eger siziň ýaly şu krizislerden, uruşlardan habarda bolmak bu bir nadanlyk. Şu meselelere ýekije bir çemeleşmeň, ýekije bir ýol bar. Näme? Şu zatlardan habarly bolmak, birinji, ikinji şu zatlary öwrenmek we üçünji şu zatlara taýýarlyk görmek. Başga bizde hiç ile ýol ýok. Sana ne maglumat gelýän ondan ejiň o zatlara burnuň sokýançaň, sypatyna beretler o normal eşikdeýdi. Bolýar. İkinji illeşmeleň aýtýanlar diýene maňa näme maglumat gelýärmi? Ýok illeşler. Maňa hiç maglumat uradanok. Men hemme aýtýan maglumatdan Google'a barýan, Türkmen News'e barýan, şu ýerden maglumat alýan. Ondan Türkmen News'a barsam da, sen şolun berýän maglumatyny barlap bilýär. Eger sen bolýa, ine Türkmen News bir maglumat inanamak, maňa iki maglumat gerekdir. Bolýa, onu Tasbih News'a barýan we şolun çykaran resmi habarna seretýän. Bolmasa, onu halamaýan bolsaň sen azatlyga barýan. Onu halamaýan bolsaň wapse gazaklara Tingri News'pa, ana şolaryň şu Türkmenistan boýunça maglumat çykardylar. Şoň üçin habarlary maňa hiç uradanok, habarlary men özüm gözleýän. Bolýar. Onsoň ýene illeşmede aýtýany o zatlara burnuň sokýançaň sypatyna seretde, normal eşikdeýdi diýip kritik etdi. Bolýar illeşler. Birinji aýtjak zadym o zatlara burnuň sokýanyň sebäpli illeşler bu zatlary men sir üçin etdi. Men pikirimçe Türkmen jemgyýetine aktivlik gerek. Men pikirimçe Türkmen jemgyýeti halkara siýasat hakyna gürleşmeli, esasen ýaşlar, men pikirimçe illeşleri ne Türkmenistan içindäki eger şu habarlar size yetmedik bolsa, men TikTok'umy bilen şu ýerde çykyş edip size habar ýetirmek. Ana şoň üçin men şu zatlara öz burnumy sokýan. Onsoň ikinciden illeşler näme? Siz ullakan adam. Ve şu ullakan adamy näme üçindir men sypatyma seretýän. Men öz sypatym üçin ara sizin öňünizde çykyş edemek ýok. Men size habar ýetirmek üçin, öz pikirimi aýtmak üçin we sizi şu siýasat bilen, halkara siýasat bilen gyzyklandyrmak üçin çykyş etýän. Eger siz men sypatym üçin gelýän bolsaňyz, onda mümkin siz başga kanallara barmady. Şuňa başga saytlara barmady, siz adamdan sypatyny görmeňiz. Doğru? Ýöne illeşler, bu insan aýtjak men pikirimçe bir adamyň sypaty hakyny görmek ýalňyş. Nawy illeşmede çekgejeň bilen siz 200 kilo bol, 100 kilo bol maňa tapady. Sebäbi siziň sypatyňyza baha bermekden başga men bir giden işim bar. Ýene şu illeşmede men eşigim hakyna aýtdy. Bolýar illeşler, ol kritikany kabul etdim. Belli derejede mümkin men şu kameranyny çykyş edemde maňa has gowy eşik gerekdir. Bolýar ýazdym. Nejip bolsa geljekde siziň üçin has ýokary hilli videolar getirmek üçin men eşik hakyna pikir edem. İnsanyna aýtsak da illeşler arkaýyn bol. Men sizden hiç ile gatgörüm ýok, ýa-da başga siz hakyna hiç erwet pikirim ýok. Sebäbi illeşler näme? Siziň durmuşyňyz etýän işiňiz maňa farky ýok. Gaýta tersine men siz
siyasat bilen gyzyklanýanlygyňyz üçin ören şart geçek efirlenme gelin. Ama eger siz özüňizi kontrol edip näme söwünmän bir logistik kritika edip bilýän bolsaňyz arkaýyn ýazyp berin. Ýa-da siz aýdyşmaýaly prezident bolmak niýetiňiz bar bolsa, ýa-da aktivist bolmak niýetiňiz bar bolsa, hak hukuk bilen meşgullanmak niýetiňiz bar bolsa, meňli çykan elinizden açyk.